Ona resk uğrat biz erti Xitay'a var ya zaten. Men aydım uğrat ýöne nawuşlukda dinlediğim şey dinledi köp adam yani düşünüp bolana. Ha. Onu ay dinlep bolana jaňat. Arkaýyňa diýip men ade Amerika aydyp goýarna. Görüm kinonun arasynda görnüşini aldım dälim. Menim Bokurdaga gitdim. Belki şu kadar kurtýan ýöreýän, kurtýaly gelinim ýöreýän ýerleri, zatlary baý bolýan. O taýda gaty şemal bolan, menim şemala gabat bar atdyrna bolýan. Telpek bir ýerde duran apda. Ona şemalda ýerlerine düşärmeden. Ýe çykardym da. Gözüňünde kan roýum, dal girdinim servi boyum, sewer